bayram mutlumana geldi. Mehriban adamlar. Yine elime mikrofon verdiler mene. Dogonlar, dostlar. Yetik gelen hava. Bayram günümüz mübarek bolsun. Parahat yurdumuzda her günümüz bayram bolsun inşallah. Şular ýazyk çağajyklaryň şatlygyna, gülküsine hava inşallah gowunalym. Her bir enata öz perdendiň bagtyna gowunsun. Näme ýüreginde maksat muradyň ba bolsa, ýolmanjan şu oguljuň bilen çağajyklaryň bilen şoňa ýetdi inşallah. Mübarek Ramazan aýlamadan kabul bolsun. Osman canam ne diýip bolsa bara, gowy öňünde maksatnamalar bar ýa şu kakada aýtdy. Ol häzir näme diýe garaşylmadyk sowg ötse ne diýip bolsa, gelin şu kommentarlarda näme şu gelecekde näme iş etjegini ýa-ni näme iş etdirjegini ýolmanjan aýtdy. Näme işke gelin bilelim şonu. Kommentarlarda belletinler. Doğru değil mi? Osman Can'ın etmeli kâri belli oldu adamlar.